Türkmenistanyny bayramçylyk dawaralaryny, ýurtda gazanlaryny gaýdylayan üstünlükleri wasp edýän aýdym sazly, sahnalaşdyrylan çykyşlara hem gaziýet jurnallar, kitaplar, kino we teatr eserleri wagtda bolşýaly dillen bir senzura giredirli. Bu senzura ýurtda her ýylyň 10-njy dekabryna bellenilýän bitaraplyk güni bayramçylygyna görülýän taýýarlyk bilen bagly güýje girdi. Azatlygyň Aşgabatda kawarçysynyň 23-nji noýabrda beren maglumatyna görä, öňkü ýyllardan tapawutlykda bu ýyl bitaraplyk bayramçylygynyň bellenilişiniň üstüne senzura täzelik goşuldy. Onun sözlerine göre odal vilayetlarda bitaraplyk bayramçylygyna taýýarlyk görýän medeni diýişgärleri 10-njy dekabra bir hepde 10 gün galanyna paýtagta gelip umumy repetisiýa gatnaşýardylar. Emma bir hepde odal berilen görkezme laýyklykda vilayetleriň bayramçylyk münasibetli taýýarlayan medeni çäherleriniň sport oýunlarynyň ählisiniň öňünden video edilip 26 noýabr çenli Medeniýet Ministrliginiň ýanyndaky ýürüýte topara uğradylmagy talap edilýär. Täze topar her vilayetden gelen 2 bölümden ibaret video ýazgylary görüp, vilayet derejesinde we ýurt derejesinde ediljek çykyşlara, aýdyljak aýdymlara, görkeziljek sahnalara ilik dumy baha bermeli Medeniýet Ministrliginiň resmi azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Bu videolaryň görülýän wagty vilayetlerden gelen jogapkar adamlar hem Aşgabatda bolmaly we öz işlerini edilen bellikleri, ýagny aýdym sazlaryň we sahna çykyşlarynyň içinden nämeler aýyrmaly, näme goşmaly hemmesini ýazyp almaly. Vilayetleriň medeniýet bölümleriniň işgärleri häzir bu videolary gyslanmaş taýýarlap 2-3 günden Aşgabatda getirmäge taýýarlanýarlar. Azatlygyň habarçysy bilen anonim ýagdaýda gurlaşan medeni diýişgäriniň sözlerine görä, vilayet medeniýet bölümleriniň işgärleri barlygdan geçen videolary ýygyna alyp gidip gaýtadan repetisiýa geçirmeli bolar we soňra bayramçylyga bir hepde galanyna öz medeni toparlar bilen umumy çykyşlara gatnaşmak üçin Aşgabatda gelip täzeden repetisiýa geçer. Bu ýene bir senzura bolýar. Ýogsa senzura odalam içimizde otýar. Odalar kitap, gaziýet çap edilenini şeýle senzuradan, ýürüýte adamlaryň barlygyndan geçirilýärdi. Inni çäherler hatda gaspnama aýdym sazlar hem ýürüýte toparyň senzurasyndan geçirilmeli edildi. Bu biz üçin täzelik boldy diýip adynyň aýdylmalygyny soran medeni diýişgär azatlygyň habarçysyna aýtdy. Türkmenistanyň kanunçylygy senzurany gadygan edýär we resmi metodda dörejilik wekilleri üçin uly şertleriň döredilýänligi tekrarlanýar. Emma muňa garamazdan anonim şertde gurlaşan Aşgabatly maliýetçiniň tasdiklamagyna görä, saklanyp galan döwlet senzurasy sebäpli ýurtda çap edilýän gaziýet jurnallar, kitaplar, teatr sahnalaryna çykarylýan oýunlar girdiji getirmän döwlet we halk üçin artykmaç çykdazy bolýar. Şeýle-de maliýetçiniň pikirine görä, dawraly çäreleriň we olara gatnaşýan adamlaryň sanynyň ýygyderli köpeldilmegi adamlaryň wagtyny almakdan başga ýurdun ykdysadyetine de ayak bagy bolýar. Türkmenistanyň bayramçylyklara we dawraly çäreleri görülýän taýýarlyklar barada hökümet mejlislerinde vice-premier ministr derejesinde hasabat berilýär we ol çäreleri ýokary guramaçylyk ýagdaýyna uly türkmen toý görnüşine geçirmek prezident derejesinde talap edilýär. Mundan başga Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow medeniýete we metodda şol sanyny köpçülik çärelerini ýokary guramaçylyk derejesinde taýýarlamaga jogapkar vice-premierini, telewizioniýa, gaziýet ýolbaşçylaryny ýygyderli täzelep durýar.